Muqaddes garaşdyrmanyň 33 ýyllyk bayram münasibetli Daşary vilayatynyň Akty Petrawnyň Aragdaşyk bölüminiň täze jaý açylyp ulanmagy berli. Daşary Telekom vilayet elektrik araklaşyk karhanasynyň guruluşy awatlaýyş bölüminiň işi hünärmenleri tarapyndan gurulan bölümde her iki zamanyň ösen isleglerine laýyk gelýän iň kämil enjamlar ornaşdyryldy. Täze aratnaşyk bölüminiň ulanmagy bermegine başlanan Dawara şäherçäniň ýaşaýjylary, hormatly ýaşullar, mehriban inilerimiz Aragdaşyk ulgamynyň işgäleri bayramçylyk joşguny bilen gatnaşdylar. Bir ýerde vilayatyň aýdymçy sadynylarynyň tans dörejilik toparlanan çykyşlaryna giň orun berli. Şol çykyşlarda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň we Arkadaly Gahrman Serdaramyň amala aşyrýan beýik işleriniň hemde halkymyzyň bagtyar ýaşamany gönükdirýän şol özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň wasp ýeterli. Etrawyň medeniýet işgärleri şunyň ýaly dawarlar üçin ýürüte çykyşlar taýýarlamagy asly däwe urdular. Şonuň üçin bir ýerde uzak wagtlap dowam eden medeni şähere hemmeleriň şatlygyna şatlyk goşdy. Şana bayramyň öňüne geçirilýän durly dawarly şäherlerini goşýan gözel binanyň açylyş fursatlaryna has sapatyny işlän öňdewarjy guruluşçylary hormat prezidentimiň adyndan sowatlary goşurly. Ýurdumyzyň çäk doranmaş düzümine täze goşulan şäherçä öz boşly görüp berýän binany Daşary Telekom vilayet elektrik araklaşyk karhanasynyň guruluşyk düzümleri ýokary hil derejesinde bina etdiler. İki gatdan ibaret idara binanyň ajaýyp görnüşi şäherin görküne gurk goşup uzaklardan şöhret açýar. Binanyň açylyş dawrasynda çykyş edenler ýurdumyzda joşguny zähmet çekmekler üçin döredilip berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin hormat prezidentimde hemde Gahrman Arkadamyda özleriniň ýürek dörinden çykan alkyşlaryny aýtdylar. Täze aratmaşyk bölümi etrawyň şäher we owy ilatyny ýokary derejede aratmaşyk hyzmaty bilen öpüşetmäge mümkinçilik berer. Daşary ýurt kompaniýalaryna öňürlen ýürüti enjamlar bilen öpüşedilen bölümde etrawyň edara karhanalaryna müşterileriň 3040-syna aratmaşyk hyzmatlar amala aşyrlar. Olaryň ählisem ýokary şartlykdaky internet ulgamyna birikdirilendir. Etrap aratmaşyk bölüminiň döwrawa binasyna şäherara telefon aratmaşygy, habarlar ýollamak nokatlary, günnelik neşirleri, jurnallary bökdünşi paýlamagy we beleki poçta hyzmatyny etmäge niýetlenen bölümler internet kafesi başga-da ýürüte otoglar ýerleşýär. Dawratmyjlar aratmaşyk bölüminiň içine aýlanyp, bir ýerde döredilen mümkinçiliklerden tanışdylar. Bir ýerde hünärmenleriň ýokary derejede zähmet çekmekler üçin aňyrabaş mümkinçilikleriň döredilenligi hemmeleriň göňünden turdy. Dawratmyjlar öz mehriban halky barada ul aladylar diýen hormat prezidentimide hemde Gahrman Arkadamyda tüýt direkden çykan alkyşlaryny aýtdylar. Janynyň sag ömürleriniň uzak, ähli tutumly işleriniň hemişe rowaş bolmagyny arzu etdiler.